Assalamu alaykum, hormatly adamlar. Mirat teleýaýlymynyň agdyber dörejelik topary, ýaz pasynyň ýaz güllerini, bahar faslynyň ajaýyp pursatyna, şirinden şirin bahar nagmalarynyň owazlaryny seýtirmek bilen öz işini dowam edýär. Daglaryň gerşinde ak garlar eräp, blok bolup, fiiller akýa ýaz gelse, toprakdan täzeden diriliş döräp sahramyzdan dürler akýa ýaz gelse, çigillemler, gülälekler sülmeräp, yapragyndan damjagaçya bullurap, söýü gelýä, arzu bilen gülberap, gyýdygida gülüp bakýa ýaz gelse. Ýaz täzeligiň, täze gülleriň pasly. Ýaz ýakymynyň hoştap howasy biziň ýüreklerimizi heýjana getirýär. Her bir insan ýazda bir ýagşy arzularyny, gutluglaryny, ýagşy niýetlerini arzulaýar. Bizim hormatly adamlar ýaz gülleriniň ýaz ýaraşygyna häzir oturan ýerimiz Köpetdaň belent gerşinden size täze baharyň täze güllerini biz size arzularymyzy, gutluglarymyzy size ýollaýar. Elmedama ýurdumyzda toý bolsun, toýlarymyzyň dowamaty dowam bolsun. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylymynyň baht bahary biziň döwrümizde gahrman arkadagly serdar zamanamyzda gadamyny goýdy. Bu ýylymyzyň baharynyň gelşem ütgeşik, bahar nagmalarynyň pursatlarym ütgeşik. Gökte elim boşlarda Dağıllaşıp gazlar geçti üstünde Yine başım aşağı eğildi Çıkabilmen Ýaz güllerini ýaýla çykmaň bir ajaýyp pursaty bar. Ýaz gülleriniň ýaz ýaraşygyna ýaýlada, giň sahrada aýdym aýtmaň öz boluşly lezzeti bar. Elbetde aýdymlaryň, sahallaryň, mukamlaryň kim giň sahrada çopan çoluklarymyz tarapyndan gargy tüýdüň gapdalyna, gargazma dutarmyzyň gapdalyna ýady bolmasa, şirin dilli gopulmyzyň gapdalyna owazlanyp bir aýdymlaryň döremegi giň sahranyň aýdymly sahally çemenzarlygyny alamatlandyrýar. Elbetde gepleşigimiziň mihmany biziň halipa Denan bagşymyz. Toýlarymyzda, bayramlarymyzda türkmen halkymyzyň gadymyetden gelýän milli ruhdaky türkmen halk aýdymlaryny, şeýlede milli aýdymlaryny size terpaý edýän Maýkul Ibadynaky türkmen milli konservatoriýasynyň ulum olamy Mähir Hojaýewa gepleşigimiziň mihmany. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda baharyň gelmegi aýratynam şu dörejilik işgärleriniň ýüregini joşdyrýar, kalbyny joşa getirýär. Edebiyatımızda elbette gözel tebigatymyz aýratynam türkmen sahrasynyň gözellikleri şeýle bir owadan beýan edilipdir. Men gedalarnyň gedasy, janym döhranyň pedasy, aşyklarynyň altyqady, üstü belen garly dağlary. Ähli insan aýdyma hinglenýär. Aýdym adam ruhuna rahatlyk berýän. Şeýlede aýdym bir denanlarymyz öý işler bilen meşgul bolanlarda, el işler bilen meşgul bolanlaryna, nahar bişirenlerine de özleriniň gowy görýän aýdymlaryna hinglenenini duýman galýar. Köngül dutaranyň
adından belli bolşýaly tutuş destany şahirana beyan etmek hem de şol içindäki şygyrlary bolsa aýdym edip ýerine ýetirmek muňa başçylyk sunatynyň destançylyk ogry diýilýär. Elmadam gül yüzün görmäge darmen, elmadam gül yüzün görmäge darmen, ey ýagşydan aýralyp ýamanga darmen. Garaşsyz betarap Türkmenistan ýurdumyzda biziň medeniýetimiz, sunatymyz hasda bir ösýär, özgörýär, kämilleşýär. Bu canımdan paran geçti yarım ey senin gözlerin oh, ala gözlerin oh. Bährim oğlum, biz siz bilen iyide giderli dörejülük söhbetlerini edýäs, arzuwlarymyzy, ýagşy niýetlerimizi, gurrunlarymyzy aýdymyň üstü bilen halkymyza getirýär. Türkmen sunatynyň sağlaşygy, türkmen medeniýetiniň ösmegi biziň zamanamyzda gahrman, arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasyna belenne galýar. Bährim oğlum, biz Agdaber dörejülük toparmyzyň çakylygyny kabul edip biziň gepleşigimize mihman bolýaňyz, ýaýlada diýdarlaşýar, ýaýlada söhbet etmeň özüne ýakymly pursatlar bar. Malum gepleşigimiň şu sanyna mümkin bolsa bagt baharyny gözellik hakyna söhbet edäýeli. Tebigatyň öze mawadan tebigat sağlaşygy dörejülük dünýämiziň esasy pursatlaryny bagş edýär. Bahar fasynyň gelmegi her bir insanyň kalbyna arzuwlaryny bagş edýär malum. Elbetde, garaşsyz betarap Türkmenistan ýurdumyzda baharyň gelmegi aýratynam şu dörejülük işgärleriniň ýüregini joşdyrýar, kalbyny joşa getirýär. Merjen şäherimiz, paýtagtymyz Aşgabat şäherimiziň goloýunyna, Köpet dağın etegine şeýlekin bir gözelliklere sin edip şu ýerde dörejülük söhbetini etmek, şeýlede aýdymlary ýerine ýetirmek munyň özi biz üçin ulakan bagt bolup durýar. Şahir şeýle diýär-de, bahar gelse gül açylar baglarda, gül uşgyna şeýda bilbil sadeýler diýär. Şeýlekin owadan şygyrlaryny biziň mukamçy kompozitorlarymyz bir sada geçirip aýdym edipdirler. Eger mümkin bolsa şu owadan tähramyzda owadan aýdymlaň birini ýerine ýetirip bereýin. Başysyna malum, siziň belleşiňiz ýaly seterler siziň hem derejeliňizde halipalardan gelýän milli ruhdaky ýanyma bagşylyk sunatyny özüniň bir tarypyny ýetirýär. Bahar gelse gulaçlar bağlarda diýär, has dogry ýazyrky wagtda giň sahraly, giň meýdan ekindarlyklarymyzyň baglaryna gullaryň gullemegi, ýaýlamyzdaky ýaz-ýaly otlaryň bir boýalma göndöňüni biziň baharyň täze gullary bir rowaşlygyny görkezýär malum. Ulu howes bilen malum giň sahrada şeýle bahar pasyny, bahar gullarynyň obadan pursatlaryny taryp beýan aýdym ýerine ýetirip berseňiz malum. Başysyna ulu howes bilen bahar gelse gül açylar bağlarda, gül uşgyna şeýda bilbil sadeýler. Mergellerime yetgeni goja dağlarda, sava yeli öter ötmez nädeýler. Bahar gelse uçar belendi peti, kukeşer bar kurar güllerin isi. Asmana yanlanar kuşların sesi, bağışı tutar çalar hoş ova deyler.
gelir çiğillemler açar köylüler bahar gelse sayrar şahirin tili aşık mağşuğuna bağşeder gülü dostlarım bahar hem gözeldir velin yer görkünü ansan beder udeyler yer görkünü ansan beder udeyler Edil adamlar söhbetimizi Mehrim oğlum bilen dowam etmek makul bilýär. Biziň dağlarymyzyň, derelerimizin gözelligi şahyrlarymyzyň şygyrlaryna, aýdymçylarymyzyň aýdymlaryna wasp edilýär. Baharda açylýan alelwan gülleriň hem özüniň owadarlygy bar. Tebigatyň sazlaşygynaky ýazy gülleriniň ýaraşygynyň hem özüniň nagmasy bar. Şol nagma, şol gözellikler, şol pursatlar Turgut ustadyň dörejiligindäki aýdymlaryna bolsun, sazlaryna bolsun, ýady bolmasa, şahyrlaryň şygyrlaryna bolsun özüniň ajaýyp beýany tapýada. Tebigatyň goýnuna şahyrlar şygyr döredýärler, tadanlarlar saz çalýarlar, aýdymçylarym aýdymlaryny joşgully ýerine ýetirýärler. Şol gözelliklerden ruhlanýan biziň Turgut ustalarymyz, bagşylarymyz gözel tebigatyň dağlaryny, derelerini, şilerap gaýdýan çeşme çaýlaryň waspyny ýerine ýetirýärler bolum. Siziň hem dörejiligingizde gözel tebigatymyzyň dağlaryny, derelerini, giň meýdanlaryny wasp edýän hem aýdymyz bolum. Edebiýatymyzda elbetde gözel tebigatymyz aýratynam türkmen sährasynyň gözellikleri şeýle bir owadan beýan edilipdir. Şadet salamyzda gelýän şygyrlarda da beýan edilýär. Kılgın meniň ýolum rowan, çar pasly, baharly dağlar diýäde. Elbetde näme? Şu gözel tebigatymyz bar. Watanymyzyň şeýle owadan tebigatyny wasp etmek biz dörejiligi işgärleriniň paýyna düşýär. Elbetde şahyrlarymyzyň döreden şol owadan goşgularyny aýdym edip halipalarymyz türkmen halk aýdymlaryna da mukamçy kompozitorlarymyzyň täze döredýän eserlerine de bir türkmen sährasynyň gözellikleri giňden beýan edilýär. Eger mümkin bolsa gepleşiňiziň şu ýerine şol gözellikler wasp edýän aýdymlaryň ýerine ýetirip bereýin. Başysyna malum. Hormatly adamlar, biz gepleşiňmizi Mehrim oğlumyň ýerine ýetirmegine, gözel tebigatymyzyň sağlaşygyny şeýlede belent dağlarymyzyň waspyny ýerine ýetirýän türkmen halk aýdym bilen dowam edýär. Elbetde bu aýdym has dogrusy türkmen başçylyk sunuwatynyň ýanama ugrundan ýerine ýetirýär. Ul howes bilen mol pursat töredýär. Kılgın meniň ýolum rowan, çarpasly baharly dağlar, senden karar tapar jahanmydan bir kararly dağlar, senden karar tapar jahanmydan bir kararly dağlar. Hakdır seni belen kılan, hemde malgul pesler bilen, bahariyam imes bolan, çizginli civarli dağlar, bahariyam imes bolan, çizginli civarli dağlar.
gulli gulleri şeyda bilbilli dereleri deli silli ömürli kuvarli dağlar dereleri deli silli ömürli kuvarli dağlar Kaplan gürler kayasına Ceren geder payasına Barça hayvan sayasına Meskenli madarli dağlar Barça hayvan sayasına Meskenli madarli dağlar Yüzleri yaşıl xinalı Servelend alazinalı Tahirdan köngli kineli Aşıklardan arli dağlar Tahirdan köngli kineli Aşıklardan arli dağlar Dağlar, dağlar, hey dağlar Dağlar, dağlar, hey dağlar Aşıklardan arli dağlar Aşıklardan arli dağlar Hormatly adamlar, biz tebigatyň goýununa saat söhbetli dörejlik dostluğumyz Mährimalim bilen dowam edýär. Mährimalim bilen biz söhbet edýär, hoş suwanymyzy, hoş sözlerini ýerleşmede ýetirýär. Dag tebigatyň gojagyna, ýadygurlarynyň ýad ýaraşygyna, belen dağın üstüne söhbet edip, türkmeniň milli aýdymlaryny, halkymyzyň milli gymmatlyklaryny söhbet etmek elbetde bize hassa buýsanýar. Mährimalim ýadygurlaryň ýad ertirlerini, ýadyň güllerini, ýadyň obadallygyny biz öz mähriban käbelerimizde görýäs. Käbelerimizin wasfy aýdymlarda joşgurly wasf edilýär molim. Ýadyň kem ýaraşygy mähriban käbelerimiziň hoş towanyna, şirin dilli sözlerini bolmagy türkmen maşgarasynyň binýadyny, türkmen maşgarasynyň agdybirligini görkezýär. Siziň kem derejeliňizi molim ýanama gurundan ýene hakynak aýdymlar bedeýär molim. Mukaddes türkmen ojaklarynyň bedegi Mährem käbelerimizi wasp etmedik şahir. Mähriban ene mamalarymyz dogrusyna aýdym aýtmadyk bagşy ýok bolsa gerek. Mährem käbelerimiziň ýyly mähri bizi öz arzulary bilen her gün ýola atarmaklary, şeýlede ýurt parahatçylygyny, asuda asmanymyzy arzulaýan mähriban käbelerimizi wasp etmek biz üçin baht bolup durýar. Biziň ýaş gellerimiz öz perdendini hudileyen wagtyna ene mamalarymyz öz ahtyjaklaryny hudileýänne dinanlarymyzyň mylaýym owazy olaryň şol hudilerde öz perdentlerini edýän ýürek arzularyny eşitmek bolýar. Ene hudisi käbelerimizin şol arzulayan yüreklerine beslän arzularyny ene hudilerine siňdirip biz şuň kunna kemale geldik. Gahrman arkadaşymyz ene taqdim, mukaddeslige taqdim diýmesiniň özi türkmen halkynyň mährem käbelerimize şeýle mukaddeslik dogrusyna seredýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Mähriban käbelerimizin ýyly mähri, mähriban käbelerimizin arzuwy biz prezidentlerine durmuşymyza aklyk bilen serpaýlaýar. Durmuşa gadam matan pursatlarymyzda ýady bolmasa, durmuşdaky bagtly toýlarymyzy tutanmazda da biz ilki bilen mähriban käbämiziň arzuwy bilen şol güllere gadam masýar. Elbetde mähriban käbämiziň ýüreginden çykýan bir ene hudisi prezidentlerine durmuşdaky ene owazy bolýar, ene wesiýeti bolýar. Enelerimiziň şol wesiýetleri, mähriban käbelerimiziň
arzulary, paragatçylygyň sazgulaly bolan gargazma dutarmyza çalynýan sazlarda wasp edilýär hemde gargazma dutarmyzyň üstü bilen halkymyza getirilýän owazy aýdymlarda tariflenýär bolum. Siziň hem dörejiliňizde bir näçe mehriban käbelerimizi, biziň ak bagtymyzyň durmuş gözelliklerini, şeýlede hyýal menzillerimiziň ak kanatyny tarifleýän durmuş hyýal menzillerini wasp edýän aýdymlar bedeýär bolum. Şol aýdymlaryň özü göndönigini tebigatyň sazlaşygyna hem döredi diýsek ýalňyşmaz bolum. Şol pursatlary mätlasaňyz bolum. Halipalarymyzdan bize miras galan şeýle bir duýguly aýdymlar, ýagny mehrem käbelerimize bagyşlanan, olaryň hudlerini, şolaryň mulaýym owazlaryna bagyşlanan, ene mukaddesligine bagyşlanan umuman duýguly aýdymlaryň özü insan kalbyna aýratyn bir ýakyn bolup durýar. Ähli insan aýdyma hiňlenýär. Aýdym adam ruhuna rahatlyk berýän. Şeýle-de aýdym bir denanlarymyz öý işler bilen meşgul bolanyda, el işler bilen meşgul bolanlaryna, nahar bişirenlerine de özleriniň gowy görýän aýdymlaryna hiňlenenini duýman galýar. Diýmek, aýdym saz adam ruhy taýdan bir galkynyrýan, ruhy taýdan bir ýadawlygyny aýyrýan rahatlyk berýär. Aýdym saz hemişe şol döwrüň wasp bolup ýanglanypdyr. Anha biziň asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne, berkarar döwletde, şeýle owadan ýurdumyzda parahat ýaşaýan halkymyz aýdym saza hiňlenenlerine de aýratyna medeniýet sunaty işgärlerimiz täze döredilýän, şu döwrümizi wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirenlerine de bir yürekleriniň joşgyny duýmak bolýar. Yüreklerimiziň şol joşgyny, yüreklerimiziň arzuwy siziň belleşiňiz ýaly biziň owadan zamanamyzda wysal bolýar. Döwrümiziň bagty pursatlaryny bagty ullara serpaýlaýan gahrman arkadagymyz bar, arkadagy gahrman serdarymyz bar. Biz şeýle owadan asuda bagtyň gojagyny bagty ýaşaýat halkymyz halal dähmet çekýär, ýerkany günne ýaşaýar, biz muňa diýseň begenýär. Bagty ullaryň bagtýarlygyna, bagty zamanamyzyň bagty ertirlerine siziň belleşiňiz ýaly aýdymçylar özleriniň ýerine ýetirýän aýdymlaryna wasp edýärler bolum. Dag tabigatynyň hoştap hawasyna, bahar nagmalarynyň waspyny mehriban käbelerimiz wasp edýän aýdymlar näre ýalmalym? Başyna ul höwes bilen. Durmuşun aydymy mukamlar başı, durmuşun aydymy mukamlar başı, şol ene hudesi, ene hudesi, dünyani gülleden sayradan kuşu, şol ene hudesi, ene hudesi, dünyani gülleden sayradan kuşu, şol ene hudesi, ene hudesi. Köngül şam çırağım ömür mizanı, aylarım asırlara uzanı, İlemen navruzu yar mezanı, şol ene hudesi, ene hudesi, İlemen navruzu yar mezanı, şol ene hudesi, ene hudesi.
süzül käme nurun yağmasy. Ağzy birlik asudalak nağmasy. Şol ene hudusy ene hudusy. Ağzy birlik asudalak nağmasy. Şol ene hudusy ene hudusy. Şol ene hudusy ene hudusy. Hormatly adamlar, biz gödel tebigatyň goýnundan bahar faslynyň bahar nagmalaryny seytirmek bilen öz işimizi mikrofon bilen dowam edýär. Ýaly gullarynyň ýaly ertiyerlerini näçe söhbet edesiň gelýär. Ine biz belen taň gerçinne tyrs. Owadan alelwan gullaryň gojagy şeýlede ýakymly ot çöpleриň iýsan marmalym. Elbetde bu ýakymly gullaryň özüne söhbet edeninde şu ýaýlada tebigatyň sağlaşygyna halkymyzyň şu milli gymmatlyklara baýdygyny biz görüp bilýärsäm bolum. Halkymyzyň baý milli taryhy bar, meden mirasy bar. Şeýlede biziň halkymyzyň halk dörejiliginiň wasfynaky aýdymlar hem özüniň beýan tapýar. Halkymyzyň arasyna halk dörejeligi, halk hadynasy diýilýär. Elbetde bu halkymyzyň akal paýkasyndan dören halk eserleri, folklor eserleri, garagazma dutarmyz bilen berk balanşyklyman özüňe dälmolum. Hedret alanha qadimiyete sersalamyzda bahar faslynyň gelmegi bilen halkymyz bir ýazlaga çykypdyrlar. Ýanky bellek geçişiň ýaly biziň şu owadan tebigatymyzda gelňylar üç halk dörejilik eserlerini monjgatdylary, ahmmal, ölen, elýusam, läleler, hudiler, umuman halk dörejilik eserlerini dağ eteklerine ýazlaga çykyp biziň gelňylarymyz şol ýerlerde de ýerine ýetiripdirler. Munyň özi bolsa wagtyň geçmegi bilen hasda kämilleşip, nesilden nesile geçip, biziň şuun kuullarymyza hasda bir kämil derejede ýetip gelen biziň baý halk dörejilik eserlerimiz bar. Biziň halk dörejiligimizde de şu ýeke dutaryň atdalyna ýa-da bolmasa gargy tüýdüň gapdalyna aýdymlar ýerine ýetirilýär. Wel hasam bir özel sungat emele gelýär. Birden asman nagra dartyp joşurup ýagmyryny seçiberdi bulutlar. Uzuklaryň gursagynda gaýnadan mukamyna halis melul boluplar. Hol depede mukam dinlän bir çopan aşkyň meýin yüregine singdirdi. Ýagmyryň bal bolsa da sabr et, ýagma bulup ýagma diýip dindirdi. Bir veleci kunuda gelin yağma yarım nenem çıkar boyun sağma gözüm düştü yağma buludun yarma üstüne yarım otursa ağabey hav içinde gelmeylesem içinde sayılı değil gönlüm armağan
Orman içinde yağma buludun yarım üstüne Sahildir gönlüm arman içinde Yağma buludun yarım üstüne Bulut dindi nalasından aşığın Bulut asχın geldi közlü söýgüden Sarç keyikdey sehra çıktı gözeller Aşık çopan halas boldu gaýgydan Biz milli başçılık sunatymyzyň türkmen halk aýdymlar diýip ýerine ýetirýän aýdymlarymyz hem halk döreçilik eserler bolup gidýär. Folklor eserler ýagny şol aýratynyň bir ahymmal kuş depdilen görnüşleri ýerine ýetirilýär folklorlarymyzda ýarawjan, ýar hemem şey aýjoram ýaly aýdymlar bir halk döreçilik eserleriniň içine ýagny folklorlaryň içine sink gidipdir. Bu aýdymlary halkymyz hasan bir ýüreklerine ýakyn kabul edýärler. Şol eserleriň içinde de biziň ýanama aýdymlarymyz hem ýanglanýar goýla folklor eserlerine hassa bir gözelligini çaýýar. Eger mümkin bolsa, gepleşiňiziň şu ýerine aýjaram aýdymny başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Başasyna malum. Elbetde bilaýdym has dogrusy gözel tabigatyň talaşygyna, salar saryk ýolunyň mahsuslygyny, milliligini görkezýän bir halk dörejiligimiziň bir parçasy bolup halk köpçüligine ýetirilýär. Elbetde bilaýdymyň bir öz oluşly şirelligi bar, şirwallygy bar. Şirellik, şirwallyk şol aýdymyň içinde nepislik bilen geçmegi göndöngüni biziň halk dörejiligimiziň, halk hazynamyzyň baýlygyny görkezýän bolup. Aýjorama keteni köýnek geýjorama keteni köýnek diýdiň dana atly yetmez iýdiň dana keteni köýnek diýdiň dana atly yetmez iýdiň dana Gayra bakar mene dokmadara kakar mene Özorami görmeseme erep akar mene Joralarmi görmeseme erep akar mene Aýaýdyň bir ýagtydyra göwnüm sultan tatydyra Ýöreň gyzlar gaýdalyňa agam gelir watydyra Ýöreň gyzlar gaýdalyňa agam gelir watydyra Arkadan atlar boşandyya yoluna güller düşüldiya Hayat meniň ýalygyma balaman ogly guşandyya Hayat meniň ýalygyma balaman ogly guşandyya Hormatly adamlar, biz bahar nagmalarynyň
Bahar owazlaryny size ýetirmek bilen öz işimizi köpetdaň belent gerşinden dowam edýär. Molum biziň söhbetimiz häzirki wagtda bahar faslynyň aýratyllygy, bahar gözellikleri, tebigatyň sağlaşygy esasyna gidýär hemde tebigatyň goýnuna siz ýanama ugrundan bir näçe aýdymlary halkymyza ýetirýän. Indi biz söhbetimizi şu ýanama bagşyçylyk sungaty barada söhbet etmek isleýäs molum. Türkmen bagşyçylyk sungatynyň örsü giň molum. Türkmen bagşyçylyk sungatynyň gadymiyeti, medeni mirasy, milli gymmatlygy biziň şuurlarymyzda halipalar tarapyndan gelip ýeten. Her ýollarda ägert halipalarymyzyň bolmagy göndönüni biziň türkmen bagşyçylyk sungatymyzyň şuurlarymyzda gelip ýetmegine bolup durýar. Halipalar tarapyndan bagşyçylyk sungatyna aýdylan aýdymlaryň öz uruşly şirilligi bar, şirwarlygy bar molum. Gaty dogry berleýän Hazrat Ali. Biziň milli bagşyçylyk sungatymyz halipadan şagirde, nesilden nesile geçip biziň şuun kullamyza gelip ýetipdir. Milli bagşyçylyk sungatymyzda türkmen halk aýdymlary diýip bir halkymyzyň kalbyna, aňyna siňkiden aýdymlar bilen birlikde mukamçy kompozitorlarymyzyň täze döredýän eserlerini biz talip ýaşlara öwredýäs, hemde halipalardan öwrenmegimiz hem dowam edýäs. Milli bagşyçylyk sungatymyz hemmämiz bilýäs, bir näçe ýollardan, şeýlede bir näçe ugrulardan ibaret. Ahal ýoly, Salarsaryk ýoly, Ýomut Gökleň ýoly, Damana ýoly, Ersary ýoly, Çowdur ýoly, Çopan ýoly ýollardan hemem tirme bagşyçylyk ugry, desançylyk bagşyçylyk ugry, ýanama bagşyçylyk ugry ýaly ugrulardan ibaret bolup durýar. Bagşyçylyk sungatymyzyň ähli ýollary bir welayet arasyna şeýlede bir sözleşi wämiz dogrusyna bölünýär. Emma şolaryň ählisi birleşip bir türkmen milli bagşyçylyk sungatyny düzýär. Anha ýanky welläk geçişimiz ýaly tirme bagşyçylyk ugry bolanna tirip aýdymlar ýerine ýetirmek, ýagny şahirana edebiýatymyzda şahirlanmadyň bize miras goýukydan şygyrlaryny aýdym edip ýerine ýetirmek, şeýlede şad eserlerimizden şygyrlary saýlap alyp ýerine ýetirmek muňa bagşyçylyk sungatynyň tirme ugry diýilýär. Tirme ugry biziň milli bagşyçylyk sungatymyzyň ýanky ýollarynyň ählisine mahsuslykda ösüp kämilleşipdir. Desançylyk bagşyçylyk ugry bolanna adyndan belli bolşy ýaly tutuş desany şahirana beýan etmek. Hemde şol içindäki şygyrlary bolsa aýdym edip ýerine ýetirmek muňa bagşyçylyk sungatynyň desançylyk ugry diýilýär. Desançylyk ugrymyzam ähli ýollarymyz bilen baglanşykly ösüp kämilleşipdir ýöne aýratynam Ýomut Gökleň ýolyna, şeýlede Salarsaryk ýolyna desançylyk ugrymyz has bir ösen hasap edilýär. Ýanama bagşyçylyk ugry biziň şu milli bagşyçylyk sungatymyzyň taryhyna ser salanmazda şeýle bir şirin owazly bagşylar bolupdyr. Olar hiç bir saz gurala erketip bilmändirler. Şeýle şirin owazly bagşylarymyz gargy tüýdüň, dutar saz guralmadyň, şeýle-de gyjak saz guralnyň ýanynda bir näçe aýdymlary ýerine ýetiripdirler. Muňa bolsa ýanama bagşyçylyk ugry diýilýär. Ýagny bagşy hiç bir saz gural çalanok bir sazananyň gapdalyna ýanap bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Ha şuňa ýanama bagşyçylyk ugry diýilýär. Bu ugrymyzdan biziň ýanky sanak geçen bagşyçylyk ýollarymyzyň ählisi bilen baglanşyklykda ösüp kämilleşip biziň şuun kullamyza gelip ýetipdir. Elbetde häzirki döwürde ýanama bagşyçylyk ugry hassa bir kämilleşýär. Şu owadan sähralarymyzy garaşsyz bitarap ýurdumyzy wasp edýän, biziň berkarar döwletimizi wasp edýän täze döredilýän aýdymlar hem biziň milli bagşyçylyk sungatymyzyň ähli ugurlaryny, ähli ýollaryny bedeýär. Milli bagşyçylyk sungatymyzyň bir
yanama oğry gönden göni has taqiýy giň sakranyň waspyny ýerine ýetirýän bolum. Giň sakrada dören owazlar, dören aýdymlar bolýar. Şol yanama oğrunnaky aýdylýan aýdymyň bir özüniň şirilligi, şirwallygy gönden göni türkmen bagçylyk sulňatynyň hiç bir halkynka meňdemeýärligini görkezýär. Biziň medeniýetimiziň, milli sulňatymyzyň hiç bir döwletünkä meňdemeýän milliligi bar, milli gymmatlygy bar. Şol milli gymmatlyklar, şol milli däpdirsular häzirki günde biziň şugullarymyzda şol atalarymyzyň ýol ýörelgesinden, ene mamalarymyzyň ýol ýörelgesinden biziň şugullarymyzda gelip ýeten malum. Adamların da şaňalap tületin, avçylaryň jeren ýydan ýylatyn. Nermaýalar dagdyrynda bolatyn, aýagy çarykly çarwan teningdir. Ağayunuz diyer hakkıyat edem. Ağayunuz diyer hakkıyat edem. Seni görüp gamlı gönlüm şad edem. Tegelince hak yoluna
Hevesim yok sever yarım bolmasa Hevesim yok sever yarım bolmasa Neçe karar tapam ulus illerda Bağı yeti bilbil zarım gelmese Gelmedi tahirim ayda yıllarda Elmadan gül yüzün görmege zarmen Elmadan gül yüzün görmege zarmen Ey yağışıdan ayrılıp yaman azarmen Gitmege yecizmen köp bir kararmen Könglim arzuğundey gözüm yollarday Haythıvara taşa ciğerin dağlar Haythıvara taşa yar ciğerin dağlar Haythı peri bilen bağrına bağlar Yarından ayrılıp görnirde ağlap Hayse sehralarda o hayse çöllerde Zöhre diyer yarım gitti yurdundan Zöhre aydar yarım gitti yurdundan Ey gözlerime sürsem payu gerdenden Sütümü köp baba hanın derdinden Gelmedi tahirim ayda yıllarda Gel seni yar gel o birekim yare Gel seni yar gel o birekim yara Örtedin dünyayı Gelmedi tahirim ayda yıllarda Hayse sehralarda hayse çöllerde Hormatly adamlar, biz Mährim olim bilen söhbet edýär. Ýerine ýetiriplerin ajaýyp aýdymlaňyz üçin köp sag bolun. O wazyň mundan meýläkdi berent ýanlansyn. Mährim olim, ine biz tebigatyň goýunyna, bahar pasylynyň bahar bagtyna, şu meýdanyna gezýän käkiliklerine sesi gelýärdi. Olaryň kim öz oluşly, täsirli sesi bar. Sebäbi bahar täze ýaşaýsa, jan berýär. Täzelenişiň alamaty, täze günüň ýaraşygy diýilýärdi. Türkmen halkymyzda fursatlary, söhbetlere soňlanma ýok. Näçe söhbet etseň edibermeli, gözel tebigat baýlygyny eçilýän fursatyna aýdymlaryň kim owaly ýanglanmak biziň halkara paragatçylyk we ananşmak ýylmyzyň baht baharynyň ütkeşikdigini habar berýär molim. Her bayramçylygyň bedegi biziň medeniýet sunugat işgärlenmez. Bize bolsa şu ajaýyp zamanada, şu berkarar ýurdumyzda her bir bayramçylyklarda özümiziň aýdymdyr saatlamyz bilen çykyş edäýmek galýa. Bize gelecekki yaş medeniýet sunugat işgärlerini, yaş bagşylar taýýarlamak, yaşlarymyza hünär öwretmek galýa. Ýurdumyzda Gahrman Arkadağymyz tarapyndan, hormatly prezidentimiz Arkadağı Gahrman Serdarymyz tarapyndan biz üçin ähli mümkinçilikler döredilip berilen. Şeýle owadan ýurdumyzda özümiziň aýdymdyr saatlamyz bilen çykyş etmek bolsa, biz üçin uly baht bolup durýar. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda
Bizim medeniyetimiz, sungatımız hassa bir ösýä, özgörýä, kämilleşýä. Türkmen milli medeniyeti, sungaty bugün kullamyzda bütün dünýä ýaňsalýa. Türkmen milliligine, Türkmen medeniyetine, sungatyna aýratyn bir şan beren. Türkmen halkynyň milli lideri, mähriban hem gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyza tüýs ýüregimizden alkyşlarymyzy aýdýar. Medeniyetimiziň, sungatymyzyň, Türkmen milliliginiň haqqawanarlary, mähriban hem gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, belent başlar aman bolsun. İl ýurt bähwetli alyp barýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Köp sag bolun molum. Goý şeýle bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sagaman işleň owazyňyz mundan meýlekdi belenten ýanasyn. Pinhan allay canım, senin gözlerin Tıygırmayan devdiğanım yâre, ala gözlerin Senin gözlerin aladır, menin canım aladır. Ağdan altın piyaladır yarım ey, senin gözlerin Barmağın gamışayaymenler, dırnağın küymüşüyomenler. Oturuşun torguşamenler yarım ey, ala gözlerin Pidayinin kanına içti, Galının meydana yol taştı. Bu canımdan paran geçti yarım ey, senin gözlerin Canımdan paran geçti yarım ey, senin gözlerin ala gözlerin Hormatly adamlar, ine biz bahar gözellüğünün gujagyna biziň mahmaly wazy Halipa bagşymyz Mähri Hojaýew bilen söhbetdeşýärlik. Halipanyň bir näçe türkmen bagşylyk sungatynyň ýanamy horundan halk aýdymlaryny size serpa etdik. Biziň gepleşigimiz siziň göwnüňizden turandyr diýip biz umid edýär. Gepleşigimiziň dowamyna ýanglanan joşgul aýdymlar, joşgul owalar ýurt awadançylygynyň il agdybirliginiň
parahatçylyk owazy bolup berende gally. Biz bolsa hormatly adamlar öz gepleşigimizi ýazgyrlarynyň ýaz ýaraşygyny köpetdaň belent gerşinden jelmeýär, gepleşiklerimizin enik kysarlaryny görşýänçä hoş sag bolun hormatly adamlar.